Türkmenistan'ın yurt yolbaşçıları Kiçihende Ulyberdi Muhammedowlar. Men garaşdygy jurnalist 74 ýaşly Sultan Açylova size bilen ýaryň. 2021-nji ýylda men garaşdygy jurnalist höküminde halkara Martin Ennes bayranyň finalisti boldum. Şu ýylyň 18-nji noýabrynda şol bayramy goşurmak üçin meni Jeneva şäherine çagyrdylar. Men siz ataba bolýany, ilaty kösäp, ilaty horlap, halkyň elinden döwleti basyp alyp, başlamatyny edinmedim. Men siziň ýolbaşçylygyňyzda ýurtda edilen bir kanunçylyklar, ilatyň horlanşy barada maglumatlar bilen işläp, bu halkara bayranyň münasip boldum we Martin Ennes fondy. Şol bayrama goşurmak üçin meni 17-nji noýabrda Jeneva şäherine çagyrdy. Emmasydan we padar nökerlerine meni we meniň gyzymy uçara goýbermediler. Siz Berdi Muhammedowlar bu zatlardan habarsanmy? Ýok, siz bu zatlardan habarly bolanyňyz üçin biz şeýle dogma tutamysy var edildik we uçara goýbermedi. Men ýurtda ikany hekde dolandyrýan kadiden 3 hekde dolandyrýan ekeni. Bu işleriň başynda siziň we padar şagmatgarny Howpçylyk ministeri Atagaraýew we onuň komandasy dur. Jenewada we pahaçynyň ýolbaşynda Türkmenistan arada, Türkmenistanda adam hak hukuklar barada ýalan maglumatlar berilýär. Siziň ýalan maglumatlaryňyz bir ýolkadyan jebirje parany barada aýdylar diýip meniň ýolum kesdiňizmi? Ýurt ýarary döldü. Siziň bir-biriňize at takyp, orden takyp, saat çaňamda döwran sürýärsiňiz. Inat bolsa, dine bölgede ýaşaýar. Siziň göýüňiz ayarlarymyz, çağlarymyz, heriňiz bir uçara minip dünýäniň ýurtuny gelýän wagtda bire ýurtdan çykmak gatagançylyk edip, siziň we padar hyzmatkarlaryňyz bu gatagançylyklary usatyk bilen ýerine ýetirýärler. Kuwa mendirinde bizi uçara goýbermän, 2 tane gümrük işgär bolan diýen başgana meni bir kabinata ýanaşlap hemme ýerim barladylar. Olar näme tapdylar ka? Bu işlerden bizi kemtitmek üçin edilýär. Ýani ýakynda agyr operatsiýa geçiren ýaraw gyýdymy, şoför bilen täherläp 2 gezek rentgen barlagyny geçirdiler. Munyň sebebi näme? Bu bizi dine kemtitmek üçin edilen goýun boldy. Bu haranlyklar uçara minjap otduran ýüklerçe ýolagçylaryň gözüňinde bolup geçdi we onlarça migrasiýanyň hemde ýürüýte togunlyklaryny işgärlen bir de gözöçüler edip bilen bolşumatdan lezzet aldylar. Emma migrasiýanyň jogapkar işgäri siziň pasportlaryňyz bir ýerde çekipdir. Bundaky maglumatlar kompýuter görkezmeýär diýip eline arçyýa sarfetkany alyp biziň pasportlarymyzy türkip duran wagtynda migrasiýanyň giýjeki işgärlerine jogapkar ýolbaşçy öz iş ýerinde tapynmady. O siziň ertepine çirçekçäne we taýýarlyk görmek üçin öýe gaýtdy. Ol bu oksaman ertirçäre haklaşman ketdi we jogap berdiler. Migrasiýanyň işgäri eline arçyýa we sarfetka alyp biziň pasportlarymyzy süpürdi we siz pasportlaryňyzy çevrede saklapsyňyz. Ondaky maglumatlar kompýuter alyp bilýär diýip bize töhmet atyp bizi ýoldan alyp galdy. Uçara goýbermedi. Bu edilen oýun siziň aýygyňyzdan gaçylaryndan korkup edilen masgaraçylyk boldy. Ýani bütün dünýä masgara bolmak utanç bolmady. Tezäse utanç diýenler ýok. Ýalyn maglumatlar bilen bütün dünýäni andamak diýen häsiýetler bar. Bu oýunda bu edilen işler siziň töwereňizdeki ýanlak bilen çykýan oýun. Siz we siziň komandaňyz hiç bir halkara guramalaryna biziň hak hukuklarymyza hormat goýman edenetliklerinizi dowam etdirýärsiňiz. Sen ýurtda Covid keseli ýok diýip ýalançylyp öwünip duran wagtynda meniň gyýdym Covid bilen keselip kimkin hastahanasynda ony ölüm halyna getirdiler. Ony bejermän 50% darajany bilen öýe goýberdiler. Bu senin medisina işgärleriň tuduran oýuny boldy. Elbetde olar Milli Howpçylyk Komitetiniň işgärleriň görkezmesi bilen meniň gyýdymy hem öldürjek boldylar. Sebäbi olar maga ýamanlyk edip meniň goçular ýaşly oğlumy ölüme teklediler. 50% darajany bilen öýe goýberen lukmadara hiç çäre görülmedi. Sedeti ýalan maglumatlar ilaty doğrulamak, ilaty horlamak. Şu ýalan öwgülerden, ýalan maglumatlardan öýde ýatamadyňmy? Siziň tek kemale gelmedik göwüle çağalaryňyz ýurt gelip gören wagtynda biziň maskabany ýurtdan çykmak hukugy ýokmy? Meniň ýurtdan çykmak hukugum ýokmy? Şoňa siz özüňiz nähir garaýarsyňlar. Siziň repetiýawatdan men haly ýadadym. 2016-njy ýylda meniň goşup bilen ýorup, onuň ýerini tekidip, onu şuny çeli tekidligine saklaýarsyňyz. Men size şol ýerden siziň maskara üçin
Mazada yugurma maslahat yarın. Koy olsun dertin yaratın. Nemçi olaylar boş yatıyor. Şu hafta çeli şu zaylık durumda bulmadım. Pentiyam kestine. Koşapılarımı yumurtalık. Bir çağımı ölüme teklediniz. Yine bir maip çağımı hem de telekesi oğlumu iyisi koyduğu. Maip çağımı bir katlayın iyisten çıkarttınız. Telekesi oğluma kanlar tahtı edilmeyen bir sebepli iyisini mecbur koymanı oldu. Siz olsa giyeceğinde telekesi ve kolda yatıp yalan sözülen televizyonda öğün oturdunuz. Maipler için ala dediler maipler koldan derdi yatınız. İmma menin maip çağımı hiç şey kömek etmem. Onu işlep öğün işinden bir katlayın çıkarttınız. Menin günüme düşen yaşancı yüzlerce belki minlercedir. İmma siz devlete yolbaşı olup hiç kim size ardıhanı yetirip bilmedi. Menin yüzlerce yanır ardılarım size boğuşmadı. Onu postadan yürüyte kulluklarını iskarları anıp yırtıp yoğdular. Yürüyte kulluklarını iskarları onlar siz fiilen mevler. Onlardan ilatı korlamağı, ilatı kovalap görmeyi bilyerler. Menin öyle kim canı etsek, ertesi bilir onun üstüne var korkutup Sultan Açilvan'ın yanına bakmakta deyip, hiç kim benim yanıma gelmedi edip ilat korkutup, giyeceğim deyip ayağı üstünde ınğaşıp görünür. Bu utanç değil mi? Bu mazharatçılık değil mi? Benim yaşamağa hukumu yok mu? Bu tüzülleri şu devlet parasızı oldu. Siz devlete yolbaşı olsanız, benim görünümdene göre oldu. Sizin elinizden benim çağırlarım baksız oldu. Men özümün berdiğini dayımırlan cayıma derek, ipoteka cayıya yedin bilmedim. Para hor işgərlərini atacağının yolbaşılığında öldürmeye densen, menin hankımı hiç kim dinlemedi. Çürük turvalardan, hilip et bilitalardan bulunan soğuk çaylarda yaşap, ömrüm kül oldu. Efini tamamlamışı soğuk çaylarda yitirdim. Siz olsa giyeceğim deyip, arkada şehrini kurduk, akıllı şehir kurduk deyip öğünlersiniz. Şol akıllı şehrin kuruluşuna cevap gelip, durdurayıp hem de uğradız. Onlar birinci cinayetçiler. Rahat 7 yaşar toplum kurulanda durdurayıp hakim vakti. Birden çürük turvalar zayları çekip cinayetçi işlere baş koştu. Hedir ki arkada şehirine cevap ver, uğradız. Bir dostuna menin zayımı keripsini anıp verme için birden de menin zayımı bir kanun öyde yok vaktim yıkıp meni ulu ziyade kaldırdı. Men onların eden cinayetleri var da neyse ardılar yapsam da sen onlardan hiç vakti cevap vermedin. Onlarda da sana boğuşmadı. Senin Tittemen söyle, senin kurun devletin söyle. Halkın ardı hardingen men değil. Anha onların kurun taşıyacak içine öcek caylarında güzel bulup yaşayar. Akıllı şehrim, konuşundan inayeti kurmacaktığını men düşünerim. Ama siz bu zatları düşünmek istemeyemez. Siz akıllı şehir buraya deyip, yoğurup durun vakti oldu. Aşağıdın dünyası, o susu botuyor. Liftler işlemeyen, o tüvürünün liftlerde adamlar öylerler. Yine de bir mesele. Kurman ulu vakt tapıp, köşedeki Mahmud İhsan onun çırağından öz istesin hem de kardeşin bölen merhum açıp kalkmaradın manağına barıp kaykmaya yardımını çıkarma. Senin parahat devlet kurduk diyen yurdumda ölülere hem rahatlık yok. Benim yoldaşımın barağın taşına aylının demirli şotkaları koparıp alıp gidiptirler. Koparıp bilmediklerini hem kabarıp kanlıp zayalap taşlak gidiptirler. Biz senin parahat diyen yurdumda senin kurduk diyen bereketli devletinde bolup geçen vaka. Ama özümüzün önündeki bu zatlar siz görmediğine sadersiniz. Senin parahat yurdumda ölülere barakayını yatıp bilen oldu. Senin yanlaklarının diyeceğinin karanlıkına bıkılıp iki tabi yaşağının iyi verip menin mayi oğlumun masjinin aynadan dövdürdi. Onların eden etmişleri rida kamera düşünem olsa 7 yıl geçendiğine karamadım. Bu cinayetin üstüne açıp bilen oldular. Heleri bu işi eden cinayetçiler Milli Folkçuluk Komitetinin ve Palitiyanın işgərləri. Benim mayi oğlum Türkmenstan'ın layıklar cemiyetinin aşağı şehir boyunca işler olup işlerdi. Ama onu hem işten kovdurdular. Onun akıllı başlığı olan görün için başlığı orunu eğelerinden başlık korktu. Ama benim mayi problemin asılığın ailelerine döverler. Onu işten kovalar badar vurdular. Bizi yaşamağa koymayan için, rahat yaşayış vermeyen için, hem işe yolumuz ketip duruyan için size de şeyle bakmaya verirsin. Halkara kurumalarının web sayfalarında çıkan haberler sizin için nabız der miydi? Milli Folkçuluk Komitetinin işgərləri yurtun avrayına çapanoklar. Onlar yurtun bir avrayçılığı için uğraşıyorlar. Onlar bir haber verip, dışarı ustaytlarında haberlerin çıkmalarına uğraşıyorlar. Hem şol haberler çıkamdan da
Onlara menin maşgalam kovalamak gerek. Onlara iş tapınlar. Olmasa olar iş oturýany beňdiler. Berki bu zatlar siziň görkemäge diýen bolýardy. Eger siz bu zatlardan habarda bolsaňyz, men size habar edýär. Öýdýän naklaryma güýçüň ýetýän bolsa, meniň maşgalamyň ýydarlanmagyny, meniň ýolumyň kesilmegini, bize adar berilmegini, telefonlardan dinlenmegini betetdirip bilýän bolsam, betetdir. Olmasa da bize çekdiren jewrize paralar ýertek bolsaň hem sağlanyňa meýsere. Senin ýurtunda bize rahat ýaşaýyş bolmady. Bizden öpüzak günde yaşadık. Biz öz eşmetimizden ködüye görüp bilmedik. Kur'an caylarımız ettiği durmuşumuzu buyuran ettiniz. Sizler böyle girmek istenme. Bir vakit olupdu. Saparmaya bu hem bahçı deyip onu eline sattınız. Ama hani köyünde saparmaya senin yadına düşüyor. Sen bahçı dersiniz. Bizi yolumuzdan alıp karında senin ağrıyını darttımı. Devleti darttımı. Dasarı yurt haber verişleri isterlerinin web sahipelerinde çıkan haberler Hene uçin nabız denmeyiz, bir namuslar.